Remezan aýyň ahyrky on gününde Pygambarymyz bilin guşap, çyllap mesjitde on gün oturýanmyşdy. Ahyrky on günde. Her şäherde, her obada bir neferiň oturmagy sünneti müekkededir, gaýym sünnetlerden. Eger her şäherde ýa obada hiç kim oturmasa, şo obadaky, şo şäherdäki adamlaň hemmesi günäkär bolýandyr. Eger bir nefer otursa, sogabyny özi alýar, başgalaň boýundan günäni aýyrýandyr. Ygtykaf näme? Mesjitde oturmak. On gün oturyp bilemak, bir boş günüň, bir fursat tap, selälligiňi iý-de, mesjide bar, daň atmaka, azan çekilmäkä. Agzaçar diýildi, mesjitden çyk. Muňa diýýärler bir gün ygtykaf, durşuna sogap, perişdelere meňzemek, şol ybadata meşgul bolup oturmakdyr. Zenanalar bizde ygtykaf oturasymyz gelýär. Wel mer'atu ta'takifu fi beýtiha. Fykhy Hanafida zenana öz otajygynda, öz aşpezhanasynda ygtykaf oturybermeli diýipdir. Bir zerury dähret-synjadan çürim çyksaň çykmaly, başga wagt otagyňdan çykmaly däl. Biderek gürrüňlere-de meşgul bolmaly däl, tesbiň bilen, Kuranyň bilen, ybadatyň bilen bolmaly. Ýogsa-da on gün otursaň kamyl sünnet, ýok bir gün otursaň-da bolýar. Daň atandan tä Gün ýaşýança. Bir-de ygtykaf meselesi.